Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, gijäň hem bir edafa salymy ýok. Beleň şeýleň gözlediň görseň sagat 11 bolupdyr, 12 bolupdyr. Gijeleň salym bolmadyk derekli live jeleselerimiz azaldy. Inşallah Allah nesip etse Gurbatdan soňram inşallah bir tertip hem Jelse-i Sahih Buhari bolar. Hem Allah Teala nesip etse terjime-i Kur'anymyzy inşallah başlarys. Hem bu gijede haslap bir ýüregime bir alyp bir beresim gelen gürrüň bar. O da näme? Elhamdülillah wal minna Allah Teala ihsan edip musulman dünýä getiripdir. Ondan şu musulmançylyk bir ulakan bir fadl, ihsan. Zalike fadlullahi yu'tihi men yeşe. Allah Teala ulakan bir fadly bi. Emma şu fadlyň içinde kän fitneler ýaty. Kän kynçylyklar ýaty. Sahih Buharyň hadysynda gelýär. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, bir wagt boljak musulmançylykda asbahu mu'minen diýe. Tarap heleýden, erkekden, musulmanyň çagasyndan äwwel sob ala daň bilen imanly adam bolup durjak diýipdir. We yumsi kafiran diýýär. Emma agşam dinden çykjak diýipdir. We yumsi mu'minen diýýär. Ilki agşam musulman, Hudaýyň aýtýan adamsy. We yusbihu kafiran diýýär. Emma daň atynça Hudaý saklasyn, adam tarap dinden çykjak diýýär. Näme derekli, näme sebäpli, oňa köp illetler bolup başarýar. Köp sebäpler bolup başarýar. Ýöne ulakam bir sebäp ikişi arada çyn Hudaý diýip bilen adamlaň Allaga düşmekine sebäp bolýar. O näme? Bir sürü fitneler bar. Bir sürü ýagdaýlar orta gelýär. Adam hak bilen batylyň haýsylygyny saýlap bileňok. Hak bilen batyly saýlap bolmaýan bir ýagdaýlar orta gelýär. Hamana şo o-da jeňgi jemel bolupdyr sahabalaň arasynda. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mekdebinde 23 ýyllap, 10 ýyllap, 15 ýyllap palança ýyl şägirt bolup gelen adamlaryň arasynda bir fitneler döräpdir. Bir kynçylyklar döräpdir, bir narahatlylar döräpdir, bir gatym-garymlyklar döräpdir. Şolaň içinde hak haýsylygyny bilmäni orta arada türkmeniň bilen top-tom bolup durarlar bolupdyr. Jan Hudaý näme etmeli biz diýipdirler. Jeňgi Jemel bolupdyr, jeňgi Seffeýn bolupdyr, jeňgi Nehrewan bolupdyr. Iki tarap kim? Iki tarapda sahaba. Pygamberiň iki tarapda şägirtleri. Pygamberiň elinden terbiýe tapan adamlar. Emma ara bir gürrüňler düşüpdir, bir narahatlylar düşüpdir. Şu sahabalar pygamberiň öz mekdebine girip beren adamlar üç jemaat bolupdyrlar. Bir jemaat bir gapdal ýykylypdyrlar. Hazreti Ali radiyallahu anh tarapyna. Bir jemaat Hazreti Muawiye radiyallahu anh tarapyna. Bir jemaat da orta durupdyrlar. Ýagny hak haýsy? Haýsynyň haklygyny bilmän galypdyrlar. Şeýle bir ýagdaýlar şo zamanda-da bolupdyr ýagny. Bu boljak zat. Resulullah aleyhisselam öz mübarek sözünde näme diýýär? Ýehudiler 71 bölek boldy diýýär. Şu din diýip bilen adamlaryň gürrüňde. Ýehudiler ähli kitap, kitaplary bar. Şu bir däne kitap, bir däne Towrat, bir däne pygamber Musa aleyhisselam, şu bir pygamber bir kitabyň üstüne ara nägadar gürrüňler salyp-da diniň duşmanlary adam musulmançylyk bilen 71 bölek bolupdyrlar. Haýsy hak? 70-si nahak, diňe şoň biri berhakmyşdyr. Mesihilik ya İsa Aleyhisselam şoň pygamberleri bolsun, Injilde şonuň kitaplary bolsun, 72 bölek boldy diýip Pygamber Aleyhisselam. Ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Pygamber Aleyhisselam näme diýdi? 73 bölek boljak diýdi. Hemmesi 73 bölek boljak. Bir ummet, bir kitap, bir pygamber, bir Hudaý, bir gybla, bir namaz, bir mesjid, bir hac. Emma şuň içinde ne kadar ha gürrüň düşjek? Ki tarap näme etjek bilýäňmi? Bölek-bölek boljak diýdi Pygamber Aleyhisselam. 73 bölek boljak. Kulluhum finnar. Hemmesi gümrahyda diýipdir. Illa milletun wahide, ýekeje birçe jemaat diýdi Pygamber Aleyhisselam. Ýa Resulullah haýsy jemaat o? Onda men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Men bilen ýaranymyň ýoly. Ähli sünnet we jemaat biziň etigadymyza görä. Emma sen şu gün görüp durun şu ähli sünnet we jemaatyň öz içinde ne kadar ha bölek-böleklik bar. Indi muny näme etjek sen indi? Hol şu Türkmenistanyň özünde Ýedi-sekiz jamaat bolugly biz ýani. Pakistana barsaň ki bar hem gatym garymlyk ýani. Älem jahanda sen şu ähli sünnet we jemaat diýip duran adamlaryň arasynda güruh güruh bolup durlar. Ine şu sahabalaryň başda barak suratynda iki-üç bölek bolşy ýaly. Oň gürrüň şuň musulman doganlarym ki şi teferrugyň arasynda, şi ihtilaflaryň içinde. Şu bölek-bölek bolmaklygyň içinde haka ýetmeklik näforum? Näforum biz haky tapaýys? Jelese takwiýeti iman goýdum men. O imanyň hakynda Hudaý Taalanyň tärifinden, jennetiň tärifinden, kyýamatyň ýagdaýlaryndan men başlardan aýtyp berýän ki. Emma şu gije şunusyny gürrüň edesim geldi ki, inheme bölek-böleklik bar. Indi azdan az bu türkmen il arasynda palança jemaat bolugly. Otam şunuň içinde hak haýsy? Hak kim bilen? Näforum haka ýetmeli? Eger towjihe gerek galsa bagyşlaň ha, şeýtan özünikini towjih edýär. Şeýtan Adam aleyhissalama tejde etmände näme diýdi? Ana haýrun minhu diýdi. Men diýdi bu adama sizden gowy diýýär. Özünikini towjih etdi. Men diýdi otdan ýaratdyň, muny palçykdan ýaratdyň. Men mundan gowy diýmän durdy. Ýa towjihe gerek galsa her bir jemaat özünikini towjih edýär. Her bir jemaat özüne delili bar. Her bir jemaat görseň özüne Kurandan delili bar. Hadysdan delili bar. Görseň Manahym, Henefi mezhep hemmesi men diýip dur. Her gasyň ýanyna baranda Kurandan jüdägäni delil kökezýärler. Hadysdan jüdägäni delil kökezýärler. Fykdan da görseň köketse kökede amal ýöne. Ondan ýöne köketmesi gaty gyn ýöne. Onuň musulman doganlarym şu bölekligiň içinde haka nä form ýetmeli? Iki iş, dört adam hakyny gürdeş bolmaly şu gije. Iki zat gerek haka ýetmeden çürim. We ýene iki zat gerek haka durmadan çürim. Iki zat gerek haka ýetmeden çürim. Çyn haka ýetjek zaten. Hakyky hidaýete ýetjekden. Dünýede iň möhüm terin zat näme? Iň möhüm terin zat adamyň hidaýete hakyky ýetmekligi. Hakyky hidaýa ýetmeklik Hedaýete ýetmeklik aňrybaş möhüm zat. Şoňa näme diýip? Çünki hakyky hedaýat adamyň ýaşaýşyna gelse, her bir erkek heleýiň ýaşaýşyna çyn Allatagalanyň aýtýan hedaýaty gelse, şol adamyň dünýesi-de abat bolýar, ahyreti-de abat bolýar. Kim aýdypdyr? Allatagalaň özi Kuranda aýdypdyr. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Bu dünýäňe hetmin-hetmin berjek diýipdir. Şu çyn hedaýata barsaň. O dünýäň näme? Welenejziyennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. O dünýäňde hetmin-hetmin berjek diýipdir. Nämäň berekedine? Nämäň sebäbine? Hudaý bilen pygambaryň aýtýan imanlysy bolubilseň ýöne. Çyn hudaýlykly adam bolubilseň, çyndan hedaýatda bolsaň Allah Taala dünýäňi-de abat etjek, ahyretini-de abat etjek diýipdir. Emma şol çyn hedaýata ýetjek bolsaň, şu yhtilaflaryň arasynda Näme etmeli? Iki iş etmeli. Şu iki zady etseň, dogruja hidaýata garşy gitýäň. Şu şu Türkmenistanyň tamam şu bölek-bölekligi bar-a. Şu bölek-bölekligiň içinde haýsy bir jamatyň adamsy şu meň iki aýtýan zadym etsin, şola hemmejekleri bir sufraň başynda oturyp, hemmesi bir çukura tüýkürip, hak şu diýip aýdarlar ýaly. Şaýat indi amal edibilmesinde. Şaýat amal etmekde asty-üstün bolsun, biri gaýymrak bolsun, biri gowşagrak bolsun. He? Emma hak şu diýip durarlar. Iki zat etseler. Awalkysy näme? Dua etmeli. Dua etmeklik. Ya Allah meni hidaýet et. Allah Teala Kuranda wade beripdir. Ve yehdi ileyhi men yunib diye. Allah hidaýet etjek kimi? Men yunib. Her kim enabaty bolsa. Ve yehdi ileyhi men anab diye. Her kim enabaty bolsa, ýalbarmasy bolsa, sygynmasy bolsa, Hudaý Tagaladan dilese ýa Alla meni hidaýat et. Ýa Alla her kim meňki dogry diýýär. Ýa Alla oň ýanyna barýan o meňki dogry diýýär. Muň ýanyna barýan meňki dogry diýýär. Oň ýanyna barýan meňki dogry diýýär. Ýa Alla men garaçy adam. Ýa Alla men molla bolsam ýarty-ýurtyrak molla. Ýa Alla men hak bilen batyly saýlap bilmän dur. Ýa Alla meni hidaýat et. Hak kim bilen? Haky kökez ýa Alla. Ha? Haky kökez ýa Alla diýip doga etmeli. Ýa Alla hak kim bilen? Hak haýsy jemaat bilen? Hak Seýfiýe dogaly bilenmi? Hak Tebligi dogaly bilenmi? Ha. Hak barahymda atmyjak bolýan. Hak ýa o jemaat bilenmi, bu jemaat bilen, haýsy bilen ýa Rabbi Allah. Ýa şu gadym türkmen ýol, türkmen ýol, gadym ýol diýip gelýär. Ýa-da şu elilip duran iş, aýa hak şomy? Ha. Ýa Allah meni hidaýat et. Ýa Allah maňa dogryny görkez. Şu möhüm terin zat Allah Teala'nyň hidaýaty, o Allah Teala'nyň hidaýaty geljek bolsa möhüm terin zat näme? Dua etmeli. Allah Teala özüne ýalbarmaly ýaly. Dişiňde bolar, huşunda bolar, hetmin saňa dogryny görkezerler ýaly. Adam sebäp bolar. Düýşüňde bar ahym bir biri gelip sebäp bolar. Huşunda saňa kitap gelip eliňe sebäp bolar. Bir zat sebäp bolar, seň ýüregiň Hudaý Teala Kuranda näme diýýär? Ve men yu'min billahi yahdi kalbeh diýýär. Her kim Allaha mu'min bolsa, sen Allaha ynam etseň, Allah yahdi kalbehu, kalbyny hidaýat etjek men diýip Hudaý Teala. Sen şu ýüregiňe düşüm gelýär. Ýüregiňe fehim gelýär. Allah seni hidaýat etýär, açyk gürrüň. Şondan gonda zat barmy? Allah seni hidaýat etjek. Näme etmeli? Ýalbarmaly. Ýa Allah, her kim meňki dogry diýýär, men seňki dogry diýýän. Ýaryşlaň arasynda bölek-bölek bolupdyr türkmen sähramyz. Ýa Allah, her kim meňki dogry diýýär. Ýa Allah, men seňki dogry diýýän, sen ýa Allah men dogryňa hidaýat et. Nädip inşallah? Doga etmeklik awalky merhele. We ikilenji gezek Duadan soňramda Allah Tagalaň öz bir Kuranda tabşyran gürrüň bar. O-da näme diýipdir? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar ittakullah Allahdan gorkuň we kunu ma'as sadikin dogruçylar bilen boluň diýýär Hudaý Tagala. Dogruçylar bilen boluň diýipdir. Hudaý Tagalaň dogruçylar bilen boluň diýişinden iki kep çykýar. Bir kepäşi ýalançylar-da bolmaly onda. Ýalançylar-da bolmaly. Hem sen şu wagt bize de ýalançy diýip bereli bardy, şeýle dämi? Ha, bize de ýalançy diýip beren bar. Ýalandan men Henefi diýe, ýalandan men falan diýe. Ha, özüne gidip gaty Kurandan delil getirýär, falan etýär. Ha, bize de ýalançy diýip beren bar. Ha, biz de eýnen olar bize ýalançy diýişýärler, biz de aýtýarys, olaň hata diýýär. Olar mezhebe görä diýýär diýip biz de aýtýarys. Onuň üçin Allah Taala we kunu ma'as sadikin dogruçyl bilen boluň diýýärmi? Hudaý Taala şu dogruçyl bilen boluň diýişinden belli bolýar, ýalançylar arada bolmaly bar, ýüzde ýüz bar ýagny. Şu selle bilen, şu sakgal bilen, şu don bilen ýüzde ýüz allap beren bar. Sen fikir et, şaýat biz hem şoň biri bolaýdy. Mümkin da. Biziň üstümizde sen bir däne tik vur. Şaýat Amanullah hun allap beren bolsun diý. Şaýat Mufti Merdani de allap beren bolsun diý. Hudaý pygamber diýen diliň ujy bilen bolsun diý. Heniz şeýdide dur ýöne. Dogruçyla bilen bolmaly işinden näme bil? Dogruçyla bol, onda ýalançyla da bolmaly. Allah Taala dogruçyla bilen bol diýipdir-de. Pes onda kyýamata çenli dogruçyla bolmaly bolýar ummatda. Hudaý Taala dogruçyla bilen bol diýen bolsa, hemişe bolmaly bolýar dogruçyla şeýle. Dogruçyny tapjak bolsaň näme etmeli bolsaň? Näme biljek sen dogruçy dogruçy däldigini? Tefsirine gelýär-de tefsir Teberide. Sadyk diýen adamlar kim? Aýtýan kepi bilen bolup berşi deň gelsin diýýär. Aýtýan kepi bilen amaly deň gelsin diýýär. Şol da sadyk adam şo diýipdir. Hop sen indi şu wagt şu bölek-bölekligiň içinde kimiň aýtýan kefi, kimiň berýän gürrüňi, kimiň berýän fetwasy, kimiň berýän agydasy, kimiň berýän duýgusy, aýtýan kefi bilen bolup berşi deň gelýän gelmeýän bize näme bolmaly bolýar? Mezhebe barmaly bolýar. Şu dört tane mezhep bar, şu dört tane mezhep. Her kim öz mezhebi bilen bolmaly, muňa ilaha aýratyn gürrüň açmajak bolýan. Mezhebe barsaň, Kimiň aýtýan dogrulygy belli bolýar. Kimiň sadyklygy belli bolýar. Allah Taala şu dogruçyl bilen bol diýipdir dämi? Şu dogruçymy ýa dogruçy däli belli bolýar şoň. Näme mezhebe barmaly? Şu mezhebe barsaň aňyrdan düzülen ýol-da. Awwalym bir beklenen ýol. Gadym ýol, gadym ýol diýýär. Gadymy gezek galsa, awwal Allah Taalaň özi bir gadym zat. Bize gerek galsa Resulullah aleyhisselamdan aňyrda gadym ýok. Diniňim dinimize gerek galsa. Ondan bärde dört däne mezhebiň başy biziň öz mezhep başymyz Allah Taala bilen pygamberimiziň dogry aýdan ýoluny bize düzüp beripdir şol. Pygamberimiz 70 bölek boljak diýende, Ýa Resulullah, şu bir jemaat sen jenneti, bir jemaat hidaýetde diýdiň. Şu jemaatyň hasisasy, gylyk häsiýeti näme hasiýet bar diýende, men bilen ýaranymyň ýoluna gaýym şolar diýipdir diýýär. Kimiň ýoluna? Men bilen ýaranyň ýoluna diýipdir. Şol Pygamber Aleyhisselam men bilen ýaranyň ýoly diýenini mezhep başlamaz, dogruja bize mezhep et düzüp beripdirler. Indi sen kim dogruçylygyny biljek bolsaň, haky etjekler sen. Bile doga etdiň indi. Indi takyk edesiň gelýär, sorasyň gelýär, haky bilesiň gelýär. Ýol näme? Mezhebe barmaly. Mezhebe barsaň näme etýär? Belli bolýar. Barýaň, soraýaň, Hajy ahun, şu meselede şu mesele, şu näform bolýar? Oam saňa towjih etmäne durar. Ýok, ahun aga diý, Kurandan maňa towjih etmedi. Hadysdan-da maňa towjih etmedi. Men Hanefi mezhep men, maňa mezhepden aýdyp berdi. Hamana Mawlud hany. Biz şu wagt ýyla birçe salawat aýtmaly diýýär. Birçe gün. Şo birçe günde-de taam bişirmeli diýýär. Men aýtýan şu wagt şony. Hanefi mezhepde men görenimçi. Sen şony menden sorasaň, men saňa şony Hanefi mezhepden ýazyp bereýin. O ýyla on kaý Mawlud hany aýtýanlar bar, olaň-da ýanyna bar. Hajy ahun sen şu ýüregiň kaý aýtýaň, nirden aýtýaň diý. Näme aýyby bar, salawat berýäs. Ýok, dur Hajy ahun, dur. Mezhepden aýtyp ber maňa diý. O näme diýip? Şo mezhebe barmasaň bizi allaýarlar. Mezhebe barmasaň seni allaýarlar. Kuran bilen pygamber kepini allaýarlar. O bir är-heleýiň dessanyny aýtýan hem hemişe. Bir är-heleý urşup, gazyň ýanyna barypdyrlar diýýär. Gazy maliki mezhepmişdik, är-heleý-de maliki mezhepmişdik diýýär. Osam dawany salypdyrlar orta. Erkek kepläpdir, heleý kepläpdir, heleý kepläpdir, erkek kepläpdir. Gazy bular köşdüp ýekan-ýekan aýtjaklaryny ýazypdyr. Gawy aýtjaklaryny aýtdyryp ýazyp, boldumy, boldy. Onda men hökm etjek diýipdi. Ýöne diýipdir, gazy aýtýar. Hökm etjek ýöne Kurana görä, hadysa görä hökm edeýinmi? Ýa Ymam Malikiň mezhebine görä diýipdi. Şu zenana akylly müşrik Jinaby Gazy diýipdi. Kurana görä-de hökm etme, hadysa görä-de hökm etme. Şu Ymam Malikiň mezhebine görä hökm et diýipdi. Oma Gazy geň galypdyr. Mä Ymam Malik men Hudaýdan göňdemi? Ymam Malik men pygamberden göňdemi? Kurandan göňdemi? Pygamber hadysyndan göňdemi? Kelen Hudaý Tagalaň Kuranyna görä hökmetmi diýýäň maňa? Pygamberiň hadysyna görä hökmetmi diýýäň maňa? Sen Ymam Malike görä hökmet diýip aýtýardyň, meger Allah Resulynyň göňdemi? Onda ýok jynaby kazy diýdi. Ýaňky zenana aýtýar. Ýok jynaby kazy diýdi. Ymam Malik Hudaý bilen pygamberden göňde däl, ýöne jynaby kazy diýdi. Şu kepini dykgat et, şu näme diýýär o-da? Jynaby kazy diýdi, men seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe, towjih etişiňe, täwil etişiňe, düşündirişiňe etimadym ýok, Ymam Malike meň etimadym bar, şoň mezhebinden aýdyp ber diýdi. Düşündirip bilmedi aýdýan zadymy? Näme diýdi? Jynaby kazy, men seň Hudaýyň kelamyndan, pygamberiň hadysyndan düşünýän zadyňa, etýän ýorgudyňa, etýän täwiliňe, etýän istinbatyňa, etýän ijtihadyňa, berýän jogabyňa meň etimadym ýok. Meň kime etimadym bar? Men Ymam Malike etimadym bar. Şu Ymam Malikiň mezhebinden maňa aýdyp ber diýdi. Şu günki şeýle musulman dogan. Haka ýetjek bolsaň, duadan soňram şu tahkygyňda sora. Mezhepden sora. Barýaň, hamana aýy, gyrky, ýüzi, ýyly dogrumy dogry dämi? O sadaka bermäň näme aýyby bar? Kuranda sadaka gelipdir, Hajy ahun durdy. Maňa mezhepden aýdyp berdi. Sadaka bermekden gowulygyny hemme kişi bilýärler. Mezhebe görä şu dogrumy ýa dogry dälmi? Topragyň başyna el galdyryp doga etmelimi ýa el galdyrman doga etmelimi? Maňa Hanefi mezhepden kök edip berdi. Maňa Hanefi mezhepden kök edip berdi. Ha, sogapçylyk bir gawy zat. Sogapçylykda näme bolýar bilen sogapçylyk bolmaly? Maňa Hanefi mezhepden aýdyp berdi. Ha, şoňa meňzeş zenanlarda bir gürrüň berýäs. Zenanlar gürrüň berende şerigat boýunça, Hanefi mezhep boýunça bidun perde gürrüň berip bolýarmy ýa bolmaýarmy? Haja hony ýaş zenana salam berip bolýarmy ýa bolmaýarmy diý. Bolýan bolsa diý mezhepden ýazyp berdi. Bolmaýan bolsa mezhepden ýazyp berdi. Hajy ahun zenanaň ýüzi örtügli bolmaly, örtügli bolmaly dälmi diý. Towjih etmäge dursa, dur Hajy ahun diý, maňa mezhepden ýazyp berdi. Mezhep näme diýýär şuň hakynda diý. Mezhep zenanaň ýüzüni örtmelimi diý, ýa örtmeli dälmi diýipdir diý. Hajy ahun sakgal näçe bolmaly diý. Bir tutum bolmalymy ýa kiçijik-de bolsa bolýarmy? Şony aýtýarlar bäzden ahunlar bar, şu pygamber sellesi başynda goýup, şun ýaljak-da bolsa bolýar diýýär. Men gürrüňini eşitdim. Elini şeýtýän şeklinde gördüm gürrüňini. Ha. Şindi maňa mezhepden aýdyp berdi. Eger inşallah taala şu iki iş etsek, dua etsek we şu mezhebi bilsek, bilýän tamam soralýan gürrüň. Ha, geň galyp durma, ulakan tagsyryla ýalňyşypdyrmy? Ýok, ulakan tagsyryla her kabul ýaly nagada zatlary. Emma aýtmada bir maslahat bilen hulasyn gijä goýupdyrlar. Biz de şo maslahaty maslahat bilmän aýtman durduk. Indi nagadyr adamlaň gözi çykyp barýar, hewa şo ulakan tagsyryla ýalňyşmaly, ýaş ahullaňky dogry çykmaly baba, şo ulakan ahullaň aýtýan zadyny biz aýdyp durus. Şo nagadyr bolsa aýdybilmän ýaly biz aýdyp gezýäs dogrusy. Şoňa indi dogry diýmek kyn bolugly ahym. Dogry diýmek kyn bolugly. 50 ýyldan mundan goş kelalaň özünde şo wagt ulakan tagsyrlary aýat üçin diýip eýlam edipdir bilýäňmi? Welwele bolupdyr şonda şo wagt. Soň tagsyr şonda yza çekildi diýýär. O men ol gürrüň bilen sorady ýa soradym tagsyr näme? Onda heniz boljakýa diýdi. Ýöne şu aýdyp boljakýa aýdyp boljakýa diýip şeýşin gijä goýupdyrlar. Bu bilaý gürrüň. Hedaýat tapjak bolsak, çyn hedaýata girjek bolsaň özüň, hanabadaň, daş töweregiň dua etmeklik we birde mezhebiňe gaýym bolmaklyk. Her näme mezhepden sorap duruň. Mezhep bize äminterin ýol. Mezhebe barsaň seni Allah başarmaýarlar. Aldatmaýaň ýani. Mezhebe barmasaň näme etýärler? Her kim towjih etýär özüniňkini. Ha. Ata Gaýry rahmetullahi aleý, Allah rahmet etsin dostumyzy. Bir Hajy Ahunyň birine deň urupdyr. Hajy Ahun diýipdir, siz şu sünnetlerden soňram türkmen serän tertibinde şu biri Kuran okýar, galany gulak atýar, üýşüp doga atýaňyz, biri doga atýar, galany ämin diýýäň, 3-4 4-5 tane doga bar. Şu nirde bar şu diýipdir da oňa. Şuny siz nirden aýtýaňyz diýipdir. Ata Kaýry Rahmetullahyň özi maňa gürrüň bersin. Ol okan tagsyryň birine deň gurdum diýýär. Ady-da kimligi belli kim oň. Men aýtjak däl ýöne. Otam şondan diýýär, derrew diýýär, Kuranda bar diýdi diýýär. Nirde Kuranda bar? Elem neşrahda fe iza faragta fansab we ila rabbike fargab diýdi. Her wagt namazdan faryg bolsaň, fansab, zähmet çek. We ila rabbike fargab, öz Rabbyňdan ýaňa ýüzlen. Ine, sünnetden soň 3-4 tane doga etýäs. Hop, ne Kuranda gelipdir namaz oka zähmet çek diýip diýipdir. Ata Kaýry rahmetullahi da o da dostumyz molladyr, tagsyr. Bula fe iza faragta fansab. Sygary mufret muň diýipdir. Zähmet çek diýipdir. Zähmet çekiň diýip aýdan zady ýok diýipdir. Her kim öz doga etmeli diýip aýtdy bolýar. Bala, bula şo bolýar diýipdir da. Tapba guşyn gat etdi diýýär şonda. Şu dünýälik ýerde bizi Kur'an bilen aldaýarlar. Hadys bilen aldaýarlar. Şu düýnjüň özünde bir hadys eşitdim. Pygamber Hudaýsam diýipdir, biriniň siz öýüne barsaňyz, şu ähli hana-da näme ediň, doga ediň diýipdir. Şu ähli hana doga ediň diýen gürrüňinden öz ýanyndan özi istinbat edýär, näme diýýär? Onda haýyr dogadan näme aýby bar diýýär. Baba, pygamber Hudaýsalamyňky şu subraň başynda ähli hanabada doga ediň diýipdir. Näparyň doga şo? Sen birine miman bolup barýaň, pygamber şu dogany et diýipdir, özem edipdir. Allahümme et'im men et'amena, Ýa Allah maňa iýdirelere iýdir, wasqi men sakana, maňa içdirelere içdir. Şo dogany edipdir ol-a. Bu türkmen sährada hardan soram eliň galdyryp doga etmeklige o delille. Ha, Kuran okymaklyga o delille. Kuran okajak bolsaň okyber, oň muşkili ýok. Emma her zatda tertip bar. Mezhepden soraýly, mezhep näme diýipdir şuň hakynda. Ha, bu iki gürrüň. Gürrüňi beter uzaklaşdyrman üçin gijäň salymy ýok. Ol iki gürrüňde Jan. Ha. Ol iki gürrüňde hidaýat tapandan soň bildiň hakykat näme? Doga etdiň Alla ýalbardyň, dişinde huşun saňa ýol kökezdiler, tahkyk etdiň, soramana durduň, soramana durduňmy hawa, aý iki zat soradyň, üçlenji saňa-da wähäbi diýerler soň. Ne açyk gürrüň ha. Soramana dur, mezhepden soramana dur. Aý bally sen-de üýtgäp duruň baba. Nämäň üýtgemese mezhepden aýdyp ber-de. La mezhep ede men. Türkmen sebäbi la mezhep diýip ýör-ä. Şo la mezhep diýdik, şo teleke zatda şo. Soraman dur, iki zat sorasaň, üç zat sora. Üçlenji soradyň saňa wähäbi diýerler. Näme diýip? Şo sen soraman durýaň. Häki molla hatdynyň balynyň gürrüň bolsam. Şu etegindäki bir bar hapal açyljak bolýar, ýüzüne çykjak bolýar, şony ýüzüne çykarmajak bolýarlar. Hedaýat tapaňdan soňra bildiňmi hakykat nämeligini? Şu hedaýata durjak bolsaň, uzak gitjek bolsaň, şo uzak gitmeli ýolda abi. Kuranda Allah teberek we taala mustajabat dawa alymyň dessanyny getiripdir. Mustajabat dawa, duasy kabul bolýan, hawa, sahabe keşfi keramat, Belam benne Bauraň dastanyny getiripdir, şu ahyrda imansyz gidipdir diýýär. Nämeden çürim? Haý-höwesine taby bolupdyr diýýär. Hakyt haka ýetipdir da, şu şeý dälmi? Hakyň başy mişdik. Haka dawat daýy mişdik. Haka dawat berýän mişdik. Emma soram näme biiman gidipdir. Şunda şu ýeten hakymyza biz dogry gitjek bolsak, uzak gitjek bolsak ýene iki zat gerek. O näme? Ittila gerek, ittiba gerek diýýär. Ittila bermeli. Ýene Hudaý we kunu ma sadikin diýdi. Dogruçylar bilen bol diýdi Hudaý Taala. Şu dogruçylar tan tapdyň indi. Aga şu dogruçy alym, şu dogruçy ahun, şu dogruçy mejmue, şulaň jemaat hak aýtýar. Şol haky bilýän ulamalardan sen öz ýagdaýlaryňy ittila berip durmaly. Şu taýda men näme edeýin? Bu taýda men näme edeýin? Zol sorap durmaly we ittiba edip durmaly özlerinden. Şolaň aýtýanyna görä taby bolmaly. Şoňa näme diýip? Sendeki bagyşlaň ha, men takaddüs-gyraý etjek bolamok, aga, biziň aýdanymyza gulak asyň, biziň aýdanymyzdan çykmaň. Her kimiň halany. Ýöne ýol bilen gitjek bolsaň, ýol şu ýöne. Öz şu Hakgany diýen ulamalaňa ýagdaýlaňy fikri taýdan, ruhy taýdan, hanabadagi taýdan, maly taýdan haýsy bir muşkilika ara düşýär, şuny orta salyp durmaly, ettiba, ittila berip durmaly we ettiba edip durmaly. Şoň aýtýanyna gulak asmaly. Aýtýanyna gulak asmasaň näme bolýar? Sen öz aýdanyňy etdigiň bolýar-da, ettebaý haba we habes bolýar. Dawud aleyhisselam Allah Taala näme diýýär? Ýa Dawudu, inna ja'alnaka halifatan fil ard, fahkum beýnen nasi bil hak. Eý Dawud, biz seni ýeriň ýüzüne halyfa aýlandyrdyk. Fahkum beýnen nasi bil hak. Sen adamlaryň arasynda kitaba görä, şerigata görä hukm et diýýär. Ondan soň näme? Ve la tettebi'il hawa. Haý, höwesiňe taby bolma diýýär. Näme bolar? Feýudilleke an sebilillah. Allaň ýolundan seni gümrah eder diýýär. Dawud aleyhisselam pygamber hokum bolupdy, sen ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyrdyk, hokum bolupdy, sen Kuran, Kuran diýen. Şo zamanyň öz kitabyna görä, Zebura görä hökm et. Ondan soň hem wala tettebi'il hawa. Haý, höwesiňe taby bolma. Dawud aleyhisselam ki pygamber, kitap şoňa inipdir, kitapdan habary bar. Kitapdan habary bolup duran pygamber haý-höwesine taby bolanda gomrah boljak bolsa, wagtyky umumy musulmançylyk seniň musulman doganyna ylym ýok, kitap näme diýipdir, şerigat näme diýipdir, din näme diýipdir bileňak. Bilmez ýerden soramany öe gitseň nämäň ýüze çytygyň bolýar? Jogap beriň göräýin. Haý-höwesiň ýüze çytygyň bolýar-da şeýle. Dawud aleyhisselam pygamber. Ýeriň ýüzüň halyfasy. Ahkama Allahiýe adyl. Kitap şoň elinde. Kitap şoňa inipdir. Şoňa hökm edilip du. Şi näme sen? Ve la tettebi'il hawa. Hawaňa taby bolama. Ýagny kitapdan ýarama diýip aýtdygy. Ha? Wagty ki haýsy bir musulmanda elm ýok, bilim ýok. Elm bilim bolman duran ýerinde ýöne aklyna fikrine görä gitse kime görä gitdi bolýar? Dogry haý-höwesine gitdi bolýar. Feyudilleke an sebilillah. Allaň ýolundan seni gümrah eder diýýär. Onsoň şu taýdan ýaşaýşymyzda şu alyp barýan imany ýolumyzda ittila gerek, ittiba gerek. Ittila bermeli ýagdaýlaryňdan, wesweseleňden, ýok ýok bu ne başyňa gelýän gürrüňlerden, haýsy bir kynçylyklardan, onsoň şol hakkany ulamala seni Kurana görä, sünnete görä, belki Hanefi mezhebe görä sen şeýtmeli diýip, Şo tada saňa rahnama ýetýär. Şondan çyksaň, yzy gabulga barmaýar. Fezail-i Amalda 676-njy sefede näme diýýär? Şeýh Ekber rahimehullah nebeşde diýýär. Şeýh Ekberden Mowlana rahmetullahi nakl edipdir. Eger karhaýy to tabe meşwerete şahsi diger neşebendi. Şu defede aýat getirýär, kunu ma sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýýär-de. Şu dogruçylara taby bolmaklygyň gürrüňi. Eger karhaýy to tabe meşwerete şahsi diger neşeben. Seň işleň seniki sende ilim ýok, seniki bilim ýok, seniki şta şerigat näme diýeni bilmän nuň. Sen eger şerigat ugruna ýaşajak bolsaň, seň aýtýanyň şu hakkany ulamalaryň aýtýanyna görä bolmasa, hiç ga gadyr ne haýy but ýa sebes haýy hud deraý diýýär. Öz haý-höwesinden çykmarsyň şon. Ilim ýok. Sen näme bilýän sen näme etmelidigini. Gerçi tamam ömre be mujahede begzerani. Hemişe ömür täýe Hudaý diýip berseň-de, haý-hawaňdan çykmarsyň diýipdir. Hawa. Leza her ga tora hemneşini we sohbete çynan şahsy muýesser şebet ki ehtiramut u der dili to başet. Bir hudaýlykly adam tapdyň. Şundan biliň agaçlaň aýtýan kepleri bolup berşen deň gelýär. Indi gül ýok ki tikensiz bolsun diýýär. Her kimde aýyp bar. Şeý dälmi? Bir gül tapyň ki tikeni ýok bolsun. Haýsy bir gül tapsaň tikeni ýok bolsa bil şoň ysy ýokdur şoň. O şäherdaryň ol ulakan toplam bolup ekýän gülleri bar ahy. Güli bar, ysy ýok, tikeni ýok özüniň. Gül barmy ki yssyz bilen tikensiz bolsun şeýdämi? Adam bir adam eger dost gözlese aýypsyz. Dost tapyp bilmer diýipdir. Bir adam aýal gözlese kemçiliksiz. O da aýal tapyp bilmer diýipdir. Sen ahun diýip tutanyň, molla diýip tutanyň, hakkani ulamada bolan bilen kemçiliksiz hiç wagtda bolmaýar. Emma hawa. Leza her ga tora hemneşini we sohbet hemneşini we sohbet etçinan şahsi muýesser şebet ki ehtiram u derdil tobaşat bi hidmetu meşgul başdy. Şoň hyzmatynda bol diýipdir. We der enjam ahkam u beşitap. Şoň aýdanyna görä taby bol diýipdir. We az herçe u men mümkünet bedur baş. Şon şo alym şo bolgulla. Sen şerigata görä şeýtme diýe. Şta saňa günä diýe. Ha, sen ştanyň göwräni çekme diýipdir. Eger tora bi kesb wadarat anda ihtiýar kon. Bir zat et diýse et diýipdir. Emma tebgi hukmy u ne ra'yi hut diýipdir. Eger tora bi neşetsen hukm kert benşin. Binaberin lazym est alemi Rabbani ra talaş kuni ta tora ba Allah Celle Celaluhu nezdik kuni. Hudaýlykly alym tapmasaň Hudaýa ýakynlap bolmaýar, açyk gürrüň ýaly. Ussat näme bolsa şägirtde şo bolýar. Ussadyň her kim bolan diýen, iman taýdan, ahlak taýdan, reftar taýdan, goftar taýdan, şujaat taýdan, edermenlik taýdan. Seň tagsyryň, seň ussadyň näme bolsa sen-de şo bolýarsyň. Onda awwal başdan iň möhüm zat näme boldy? Hedaýat tapmaklyk. Hedaýat tapjak bolsaň näme boldy? Doga etmeli. Dogaň içinde näme bolýar? Çyn hudaýlykly adamlary tapmaly. Iň möhüm terim zat hedaýat. Hedaýat tapjak bolsaň näme etmeli? Hudaýlykly adamlary tapmaly. Düşündirip bilýärmi? Hudaýlykly, hudaýlyklylary näce biljek? Wede mezhebe görämi ýa dämi? Mezhebe görä bolsa, çyndan hudaýlykly şo. Mezhebe görä bolmasa, şoň hudaýlyklygynda gaty gürrüň bar ýa. Ondan soramda Hedaýat tapdyňmy, hudaýlyklygyny tapdyňmy indi? Şundan gördüň şol mezhebe görämi? Şolaň eliniň aşagynda, eger şolaň meşweresine görä bolunmasa, şolaň aýdanyna diýenine görä bolmasa, bagyşlaň-ha, o wagty tarapda elm ýok, biriniň aýdanyna görä bolmaly bolýar-da. Wagty elm ýok, sen nätme biriniň aýdanyna görä bolmaly bolýarsyň? Onam şu taýdan inşallah şu tertip bilen öňe gitsek, inşallah şoň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.